Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Türkmenistanyň türmelerinde direksiz giten hataplanylýan, ýagny tutsak edilmegenden soňky paly doly nämälim galýan adamlaryň halkara guramalar tarapyndan ýöredilýän sanawy ýene-de giňeldi. Adam hukuklaryny goraýjy birnäçe halkara guramasynyň gatnaşmagyndaky olary diýeri görkezin atly halkara kampaniýasynyň 10-njy sentýabrda köpçüligi hödürlän täzelenen hatabaty ýene 9 adamy öz içine alyp 121 adama ýetdi. Kampaniýanyň bu maglumatlary şu günler Warşawada Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklary boýunça geçirýän ýyllyk maslahatynyň çäginde köpçülige ma'lum edildi. Guramaçylar täzelenen hatabatyň 121 adamy öz içine alýan hem bolsa Türkmenistanyň türmelerinde ýitirim edilen tutsaglaryň hakyky sanynyň has köpdigini belleýärler. Ýurtda grajdan azatlyklarynyň berk basylşy we daşary ýurtly adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň hem synçylaryň goý berilmezligi göz öňünde tutulanda çap edilen sanawyň doly därligini hatap almaly. Biziň çaklamalarymyza görä Türkmenistanda zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň sany ýüzlerçe adama ýetýär diýilip kampaniýanyň beýanatynda aýdylýar. Hatabatdaky maglumatlar Türkmenistanda soňky 16 ýylyň dowamında tutsak edilen we daşky dünýäden şol sanda öz ýakynlaryndan doly üzüňelige düşen adamlara degişli. Olar birnäçe topara bölünýär. Birinji topary 2002-nji ýylda öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň janyna kast etmäge finanşykda aýplanyp tutsak edilenler düzýär. Jemi 60 adam. Ikinjisini dini ekstremizmde günälenip tutsak edilenler olar 30 adam. Üçüncü topary öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda aýplanyp tutsak edilen öňkü döwlet resmileri olaryň sany 26 adam. Ýene bir topary grajdan aktivistleri düzýär. Olary diýeri görkezin atly halkara kampaniýasy Türkmenistanda adamlaryň häkimetler tarapyndan zor bilen ýitirim edilmegi meselesinde soňky ýyllarda käbir öňe güdüşligiň bolanlygyny belleýär. Hususan da uzak wagtlap direksiz ýeten hasaplanylan adamlaryň tutsaklykda ýogalmagyndan soň uzak ýyllardan tapawutlykda jesetleri garandaşlaryna jaýlamak üçin berilip başlandy. Şeýle tutsaklaryň sany hasabada görä 20-den gowrak. Sanawda olaryň tutsaklykdan soňky palyna degişli käbir jekmejek maglumatlar berilýär. Hususan da sanawda 2015-nji ýylyň dekabr aýynda tutsaklykda ýogalyp jesedi garandaşlaryna berilen Türkmenistanyň ýangyç energiýa pudugyna gözükçülük eden öňkü witse-premieri ýoly Gurban Muradow barada berilen maglumatda Gurban Muradowyň jesedi jaýlananda 50 kilogramdan aşmaýardy. Ol tutsak edilende onuň agramy 120 kilogram diýilip maglumatda şaýatlaryň birine salgylanyp habar berilýär. Şeýle-de zor bilen ýitirim edilmeleri meselesinde soňky ýyllarda gazanlan öňe güdüşlikleriň ýene biri odalky ýyllarda sanawa girdilenleriň käbirine ýangy ýakynda öz garandaşlary bilen görüşmäge ruhsat berilenligi baradaky maglumatlar bilen bagly. Kampaniýa öz sanawynda aýratyn bir topary bölünen 10-dan gowrak adamyň öz ýakynlary bilen görüşmegine ruhsat berilenligi barada Türkmenistanyň häkimetleriniň aýdanlygyny habar berdi. Bu tutsaklaryň arasynda hususan da gülönçüler bilen baglylykda tutsak edilen biznesmenler Resul Atagildiýewiň we Batyr Ataýewiň atlary agdalýar. Emma olar diýeri görkezin atly kampaniýasy agdalan tutsaklaryň öz garandaşlary bilen duşmagyna ruhsat berilenligi barada türkmen häkimetleriniň aýdanlygyny emma munyň garaşsyz çeşmelerden entek tasdiklanmanlygyny belleýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýazarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Iranyň prezidentiniň diwanynyň başlygy Türkmenistanyň prezidenti bilen duşuşdy. 12-nji sentýabrda Iranyň prezidentiniň diwanynyň başlygy hemde iş dolandyrjysy Mahmud Vaezi Aşgabatda sapar edip Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugy maglumat berýär. Döwlet ýetirigindäki türkmen medeniýeti taraplaryň duşuşyň dowamyna sowda ykdysady ulgamda hyzmatdaşlygy, sebitde ulaw ara gatnaşyk ulgamyny ösdürmegi, hazır boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meselelerini hemde ýangyç energetika toplumynyň gelejegini maslahat edenligini umumy sözler bilen habar berýär.
Iranyň Mehr habar agentligi Vayezi'nin maslahatda sevitde asuduluğu saklamağın ähmiýetini nugtanlygyny hem de taraplaryň terrorçuluğa garşy görüşi iki ýurdun arasyndaky sowda, transport we üst-saşyr ulgamlarda hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşanyny habar berdi. Iranyň medeniýeti duşugyň dowamyny Türkmen prezidentiniň ykdysadyýet, medeniýet, sowda we ulug ara gatnaşyk ulgamlaryna taraplary has ýakyn hyzmatdaşlyga çagyranyny habar berýär. İki ýurdun medeniýet serişdelerine taraplaryň energetika boýunça hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşanyny aýdylsa da, aýdylýan hyzmatdaşlygyň jekme-jekligi şeýle-de iki ýurdun arasynda dowam edýän gaz dawasy barada gurrun gozulmaýar. Ýatlasak Türkmen gazyň resmileri İran bilen aradaky gaz dawada iki taraplaryň gepleşikleriň netijesiz bolanyny aýdyp, awgustyň ortasyny bu mesele boýunça Iranyň milli gaz kompaniýasyny halkara arbitraj suduna berdi. Şondan tanlyjy gün geçenden soň İran Türkmenistana gaýtyl berip Türkmen gazyň işini halkara kadyýete geçirdi. 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistan Irana gaz aktyrmagyny besedenden soň iki ýurdun arasyndaky energiýa gatnaşyklary gowşady. Aşgabat Tehrandan 1,8 milliard dollarlyk algysyny sorady. Ödegedeginde İran 3 mesele boýunça, ýagny gazyň bahasy, gazyň gyşda birden kesilmegi bilen onuň Irana ýetiren ziýany we Türkmen gazynyň hili boýunça Türkmenistany halkara arbitraj suduna berjekdigini aýtdy. Türkmen gazyň suda ýüz tutan ardasynda anyk haýsy meselelerden şikayet edenligi jemgyýetçilige nämelimligine galýar. Galy berse de Mehr habar agentliginiň ýazmagyna görä 4 gün bundan ozal 9-njy sentýabrda Iranyň parlamentiniň agzasy Heşmatullah Falahat Pişe Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky gatnaşyklaryň ýyldan ýyla barha gowşamagynyň Iran üçin gowgaly meseledigini tasdiklady. Ol ýurdun hususiýetçileri bilen geçiren duşugyny eden çykyşyna bu mesele bilen bagly taraplaryň ikisiniň de günäkärdigini belläpdir. Beýleki bir tarapdan resmi habarlardan ma'lum bolşuna görä iki ýurdun resmileri soňky 2 ýylyň dowamyna bir näçe gedek duşup syýasy geňeşmeleri geçirdiler. Mart aýynda Iranyň prezidenti Hasan Rohani Aşgabada resmi sapary amala aşyrdy. Onuň ýa-da maýda Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşit Mirezowyň ýol başlygyna Türkmen wekiliýeti Irana 2 günlük sapar etdi. Saparyň dowamyna taraplaryň türli ugurlar boýunça maslahat geçirenligini hem de bir näçe ulalaşyga gol çekilenligini medeniýet serişdeleri habar berdi. Şonu Türkmen wekiliýetiniň ýol başçysy Iranyň prezidentiniň diwanynyň baş dolandyrjysy Mahmud Vayezi bilen hem duşuşdy. Vayezi iki ýurdun arasyna bank ulgamyna hyzmatdaşlygy ösdürmegi teklip edipdi. Medeniýet habarlaryndan ma'lum bolşuna görä soňky ýyllarda Iran bilen Türkmenistan ýeti ykdysady krizisi başlany geçirýär. Iki ýurdun milli pullary degişlilikde öz hümmetini ýitirip gelýär. Geçen 7 aýyň dowamyna wagtly Iranyň türlü şäherlerine ykdysady kynçylyklar bilen bagly köçe protestleri ýüze çykdy. Türkmenistan ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary resmi derejede tasdiklamaýar. İran Islam Respublikasy bilen Türkmenistan döwletiniň arasynda 1992-nji ýylyň fevral aýynda diplomatik gatnaşyklar ýola goýuldy. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Şu ýylyň başyndan bäri Türkmenistan Gazagystanda 100 000 tonna gazak gallasyny satyn aldy diýip Gazagystanyň Habar atly habar gullugynyň 24 KZ portaly aýdýar. Bu habar Türkmenistanda iýul aýynda tamamlanan galla oragynyň netijeleri boýunça anyk sanlaryň ma'lum edilmeýän ýurtda un ýetmezçiliginiň ýeti duýulýan mahalyna gabat geldi. Ýylyň başyndan bäri Gazagistan daşary ýurtlary 5 million tonnadan gowrak galla satdy. Bu san geçen ýyl bilen deňeşdireninde 88% artdy. Aljylaryň hataryna uzak ara kesmeden soň Türkmenistan hem gaýtadan goşuldy. Bu ýurt 100 000 tonna galla satyn alýar diýilip, habar portaly Gazagystanyň un öndürjiler birleşiginiň dolandyrış bölüminiň agzasy Mukan Abdiýew salgylanyp habar berdi. Türkmenistanyň resmi media terişlerinde Türkmen häkimetleriniň Gazagystanyň galla satyn alandygy ýa-da almandygy barada häzirlikçe hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Emma Gazak resmisiniň eden bu çykyşy Türkmenistanyň indi tapgyr 2-nji ýyl döwlet tarapyndan planlaşdyrylan galla hasylyny dolup bilmän, onuň
netijeleri barada anyk sanlary ma'lum etmeýän mahalyna gabat geldi. Resmi medeniýetde iýul aýynyň ahirine tamamlanan galla orawnyň netijeleri boýunça diňe töwereklep buğday meýdanlaryndan 1 milliondan gowrak hasyl ýygnaldy diýildi. Geçen ýyl hem türkmen daýhanlary döwlet tarapyndan planlaşdyrylan 1 million 600 000 tonna buğday ederek million tonna buğday hasylyny aldylar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň hemde adyk ýetmezçiliginiň fonunda türkmen hökümeti ýurtda adyk bolçulugynyň döredilende barada ýygy-ýygydan habar berýär. Hatda türkmen häkimetleri soňky 1 ýyla golaý wagtyň dowamında ýurtda adyk howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça pudogary topur döretmek barada 2 gedek karar kabul etdi. Bu kararlaryň birinjisine geçen ýylyň dekabrynda, ikinjisine şu ýylyň iýul aýynda gol goýuldy. Imamyňa garamazdan ýurtda adyk, hususanda un gyçylygy dowam edýär we ýurdun käbir welaýatlarynda ýaşaýjylar buğdaýy çy görünüşinde satyn alyp, soňu bilen onu degirmende üwedip çörek meselelerini çözmäge synanşýarlar. Awgust aýynyň ortasynda bolsa daşozda onsuz hem çäkli derejede berilýän uny satyn almaň düzgünlerine goşmaça talaplar girdilipdi. Şonu ýaşaýjylar her aýda adam başyna berilýän 2 kilogram uny satyn almak üçin adyndan 1 aý öňünden un satylýan dukana baryp nowata ýazylmaly we şol pursatda da inni satyn almaly unyň bahasyny töläp gaýtmaly edilipdiler. Türkmen häkimetleri ýokarda gürrüň edilýän maglumatlary ne tasdiklap, ne de inkar edip çykyş edýärler. Muňa derek Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji iýulda geçiren hökümet maslahatynda ýygnalyp alynan gallanyň möçöriniň ýurdun adyk howpsuzlygyny üpçün edýändigini aýdyp, gallanyň özümizden artyk galýan möçörini daşary ýurtlara eksport etmek bolar diýdi. Galybersede Türkmen häkimetleri şu ýylyň 6 aýynda alynyp barilan işleriň jemlerine bagşlanan hökümet ýygnanda geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende beýleki döwletlerden ýurda getirilýän haritlaryň möçöriniň 43 göterim adalandygyny, Türkmenistanyň beýleki döwletlere iwerilýän eksport önümleriniň möçöriniň bolsa 41,5 göterim artandygyny habar berdiler. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşulun. Gepler Azatlyk radiosu. Öýüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, habarlar günneligi bilen eferde men ýoksun Nurwan. Türkmenistanyň Amul Hadar Awstraliyasy dowam edýär. Ýaşaýjylar onuň öz gün güzäranlaryny zarburýanlygyny, maşgala eklenjini ziýan ýetirýänligini habar berýärler. Şol wagtda Amul Hadar ralysyny geçirmek, hususan 1571 kilometrlik rally ýoluny taýinlamagyň türkmen gaznasyna näçe düşýänligi, rallynyň geçirilýän wagtynda yerli adamlara goşmaça gazanç etmek mümkinçilikleriniň döredilişi barada hiç bir maglumat berilmeýär. Awstraliýanyň ilatyn günnelik durmuşyna ýetirýän ýani oňa badalga berilmedinden adyndan 20-25 gün öňünden ilki Lewap welaýatynda soň Mary, Ahal, Daşoğul, Balkan welaýatlaryna ýollaryň baglanmagy bilen başlandy diýip Azatlygyň çeşmeleri velosipedçileriň, uzak aralygy algaýjylaryň welaýatlaryň arasynda eden ýürüýüşler wagtynda ýollaryň adyndan 3-4 günläp ýapylandygyny habar berdiler. Welaýatlaryň arasyndaky ýollaryň 3-4 günläp ýapylmagy owa ýerlerinden şäherlere ekin, gök we mallarçylyk önümlerini getirip gazanç edýän, maşgala ekleýän müňlerçe adamyň maşgala büdjetini urlan darba boldy. Munyň üstesinde adamlar saglyk serwurlyklary, ol ýa-da beýleki näsaglyk üçin lukmana görünmek, şäherlerdäki hastaxanalarda ýatan näsaglarynyň ýydynyň barmak, olara himayet etmek ýaly mümkinçiliklerinden hem ençe günläp mahrum edildi diýip Azatlygyň habarçylary bilen gürleşen ýaşaýjylar aýtdylar. Bu ýagdaý ýurdun 5 welaýatyny alanynda orta hasap bilen 20 gün dowam etdi diýip rallynyň ýöneki adamlaryň durmuşyna ýetirýän täsirini öwrenen çeşme habar berdi. Edil şuun mardan gaýdan rallyga gatnaşçylar derwede gelip ýetdi. Şu iki aralykda hem Mara welaýaty bilen Ahal welaýatynyň aralygynaky ýollar ýapykdyr. Munyň üstesinde Ahal welaýatynyň Günwatary bölegi, Balkan welaýaty bilen Araçak ýollar hem ýapykdyr diýip çeşme habar berýär. Şeýle-de rally bilen bagly mahabat, şowhun çärelerine gatnaşmak üçin hem her welaýatdan müňlerçe adam garawymy rallynyň geçýän ýollarynyň boýuna çekildi. Olaryň bir topar ýollaryň garasynda janly diýwar bolup şowhun etmeli, baýdak galdyrmaly, aýdyma etmeli bolsa beýlekiler at minip rally gatnaşçylaryň öňünden çykmaly.
Türkmenistanyň urulýan çäreleriň gapdalynyň oňa şowhun, mahabat bermek üçin çekilýän adamlara halk içinde çäreçiler diýilýär. Adatça bolşýal aralla şowhun berjiler bu gedek hem adynyň 3-4 gün ýaban durmuş şertlerine geçmeli bolurlar. Olaryň baran ýerlerini çäreçiler üçin nip döredilen aýratyn durmuş ýaşaýyş şertleri ýok diýip çeşme aýtdy. Aýdylmagyna görä wakanyň geçýän ýerlerine köýen awtobusly eltilen çäreçilere dergödede we beýleki ilatly nokatlarda aralynyň geçjek ýolunyň uğruna gurulan ag öýlere girmäge ruhsat berilmeýär. Balkan welaýatynyň suwun gelip bolşan maglumaty görä bu sebepden hem bir topar obasyndan şähere gelýän ýollaryň ençemesi ýapyk dur we häkimetler munyň şeýle boljagyny öňünden resmi ýagdaýda ma'lum hem etmändir. Krasnovodsk, Türkmenbaş şäherine 3 tarapdan, Gunnogor, Gunwatar we Demirgazykdan gelýän ýollarda köçe ýol hereketine gödegçilik edýänler adamlara 13, 14 we 15 günleri şähere geljek bolmaň, ýol ýapyk bolar diýip aýdypdyrlar. Bu odalam işsiz we gapysynaky malyna beýleke daýanyp, bazara önüm çykaryp, güýran aýlajak bolýan adamlar ulan zarbadan başga hiç zat dälip Azatlygyň Balkan welaýatyndaky çeşme aýtdy. Onun sözlerine görä, Türkmenbaş şäheriniň töwereginde kowalaryň tas ähleti marlarçylyk bilen meşgullanýar. Sebäbi owada başga iş juda az. Onsoň ýollaryň ýapylmagy ýüllerçe hozalykda her gün 2 wagtyna sagylýan sygyrlaryň, düýeleriň süýtleriniň, süýt gatyk, süzme, çal, agaran ýaly owa ýerine uzak saklamasy kıyın önümleriň, bazara çykaryljak mallaryň ýa mal etleriniň bazarynyň ýapylmagyny we adamlaryň günlük gazanjyndan kesilmegini aňladýar. Düýäni, sygyryk bunny 2 wagtyna sagmasaň bolanok. Owalarda bolsa 5-25 aralygynda düýe sagýan hozalyklar bar diýip Balkanly çeşme aýtdy. Ol bu ýagdaýyň nebitdagyň töweregindäki owalara hem degişliligini sebäbi ol ýerlerdäki mallarlaryň hem bazar ýollarynyň ýapylanlygyny sözüniň üstüne goşdy. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözleg bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gipli yer Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşowuzda güýdükki sünnet möwsümi başlady. Organ işgärleri tewip awlaýar. Daşowuz welaýatyny 3-5 ýaş aralygyndaky erkek çağalary sünnet etmek möwsümine girişildi diýip Azatlygyň regionaky habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim ýagdaýda habar berýär. Sezon başlandy, keselhanalaryň hirurgiýa bölümlerine uly nowatlar emele gelýär diýip habarçy kän halatlarda tejribesiz lukmana duşany käbir çağalaryň ikinji tapar operasiýa edilmeli bolýanyny sözüne goşdy. Ol odorlar öýme-öý aýlanyp islik bildirýän ene atalaryň çağalaryny sünnet edýän tebipler barada agzap, soňky bir ýylda olaryň işini nokat goýulanyny belledi. Sezon başladygy organ işgärleri tebip awyna çykýar. Şol sebäpden bu tebipler gorkup işini togtatmaga mejbur boldular diýip habarçy aýdýar. Türkmenistanyň güýç idaralary halk tebipçiligi bilen meşgullanýanlary we pahalçylara garşy wagtaly göreş ulan edip durýar. Mundan öňe mart aýyna polisiýa gulluklarının we howpsuzlyk idaralarynyň işgärleri yerli tebipleri ýygnap, olara çağalary sünnet etmäge ruhsat berilmeýändigini, ýogsa da agyr jerime salynjakdygyny duýdurypdylar. Şonu birinji gedekde ele düşen TV'ye 3000 manat möçberine jerime salynjakdygyny, onuň ikinji tapar ele salynan ýagdaýyna tutsag ediljekdigini Aktepeli bir TV Azatlygyň çeşmesine gurrun beripdi. Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan ençeme Türkmenistanly halk arasynda henizem halk tebipçiligi bilen meşgullanýanlary hem-de pahalçylara ýüz tutýanlara duş gelýändigini aýdýarlar. Sinçiler bu mesele bilen bagly ýurdun lukmançylyk ulgamyny ösdürmegiň hem-de aň bilim edaralarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň wajyp wezipeleriniň ähmiýetine ünsü çekýärler. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan bir daşowuzly tebipleriň elleri ýeňil bolýardy hem-de olar el ýeter bahadan diýip gurrundeşlikde aýtdy. 2016-njy ýylyň aprelinde Türkmenistanyň mahabat hakyndaky kanun güýje girdi. Onu käbir beýleki haritlar we hyzmatlar bilen bir hatarda gipnozçylaryň ýagny göz bagçylaryň, tebipleriň, ekstrasiýensleriň, pahalçylaryň, astrologlaryň, jadugoýlaryň hyzmatlaryny mahabatlandyrmak gadagan edilýär. Şeýle-de bu kanun özlerini wakany öňünden aýtmagy ukyply diýip ma'lum edýän ýa-da ukyply hasap edýän we tebigatdan daşary ukyplary we güýçleri peýdalanmak arkaly adamlara, olaryň ruhy dünýäsine we emlägine we daşky gurşawa täsir edýän beýleki adamlaryň hyzmatlaryny mahabatlandyrmagy gadagan edýär.
Mundan 2 ýyl ozal daşuwdyň güýji daralary il içinde palçy ýa-da tewip diýilip tanalýan 100den gowrak adamy polisiýa merkezine äkidip şol ýerde soraga çekdiler. Hemde olardan bu iş bilen meşgullanmagy bes etmegi talap etdiler. 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasy Birleşen Milletler Guramasynyň degişli edaralary dünýäniň käbir ýurtlaryna, hususan Afrika ýurtlaryna ýokunç keselleriň öňüni almak üçin hemde gigiyena taýdan arasçylyga goşýan goşonduny nazarda tutup erkekleriň meýletin sünnet edilmegine howandarlyk edýän programmalar durmuşa geçirdi. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi halkary temasy bilen dowam etdirýär. Britan, Fransuz, Italian we German sorlary günwatar Ýewropanyň asmanyna NATO'nyň manewrlarynyň çägini Rus sorlarynyň ýaranlygyň howa giňişligine girmeginiň öňüne alyş tälimlerini geçirdiler. 10 sentýardaky NATO türgönleşikler ortaýetin öz inkämilleşdirilen howa gorunç ulgamyny maadamlap, öz taryhynyň iň uly harby manewrlary gurnap, masaly hüjüme garşy durmak praktikasyny geçirýän wagtyna gabat geldi. Bu tijenme ortaýet bilen günwataryň arasynda Moskwanyň Ukrainadaky we Siriýadaky hereketleri we Birleşen Ştatlardaky we Ýewropa ýurtlaryna saýlawlara gatnaşmasy bilen bagly dartgynlyklaryň erzellik bilen ýokarlanýan wagtyna bolýar. Yaranlygyň söwüş sorlarynyň NATO türgönleşiklerine gatnaşan pilotlary Belgiýanyň harby transport uçurynyň Ispaniýa barýan ýolda tutulup saklanylşyny sahnalaşdyrdylar. Görnüş gözegçilikleri uçurlaryň sagatda 9 kilometr tezlikde uçmagyny amala asyrly. NATO'nyň öz howa giňişligini gorumak üçin ýygyderli hüşgärlikde saklanýan 60 jemesi söwüşçiler bar. 2016-njy ýylda Baltik regionuny Rus sorlarynyň 870-siniň howa çäklerini bozuşy hasaba alındy. NATO aktual iş ýüzünde teoretik dällip Ispaniýanyň harby howa güýçleriniň general-leytenanty Ruben Garcia Selwert Belgiýa uçurynyň bortuny aýtdy. Onun gürläp duran wagty Italian Ýewrosöwüşçüler uçuryň ekipažynyň kabinasynyň alkymyndan öwrüm edip, uçuryň togtadylşyny sahnalaşdyrdylar we biraz soň olara Britan tupanlary we Fransuz salgymlary hem goşuldy. NATO'nun Ýewropa agdalary Abbasanyň prezidenti Donald Trump'yň ýanarlygyň agdalaryny ýeterlik maliýe goşuntylaryny etmezlikde tanqidleýän wagtyny özleriniň gorunç meselelerine ıgrarly çemleşýänliklaryny görkezmäge çalışýarlar. Günwatar ýaranlygy häzir bitew asman konsepsiýasy aslynda her bir agda ýurduň harby howa güýçlerini beýleki ýurduň howa giňişligini gorumagy ygtyar berýän alalaşyk barada gepleşip geçirýärler. Häzir her bir döwlet öz howa giňişligini goraýar. Şol wagtda Baltika döwletleriniň howa giňişligini gorumagy beýleki döwletler hem kömek edýär. Sebäbi olaryň özleriniň ýeterlik söwüş uçary ýok. NATO oktyar we noýabr aýlarynda Norwegiýada özüniň 16 ýyl içinde iň uly harby manewrlaryny geçirmegi planlaşdyrýar. Bu türgönleşiklere 40 000den gowrak harby gatnaşyp, olaryň içinde NATO agdasy bolmadyk Finlandiýanyň, Şwesiýanyň hem käbir goşunlary bolar. Şu aralykda ortaýetgem öz merkez we günnäwar regionlaryna uly harby türgönleşikleri hepde uzaklygynaky uruş oýunlaryny geçirýär. Gorunmak ministrligi bu türgönleşikleri sow uruşy döwründe geçirilen Sowet manewrlaryna gatnaşan eskerlerden 2 sekan harbynyň 300 000 çemmesi adamyň gatnaşjakdygyny aýdýar. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.